Garaşdy baky bir tarap Türkmenistan bede watly Atmyradyň mekany geliniň möhüm wakatynyň many mazmun taýdan baýlaşmany şertlendiren mektep okuwçylarynyň halkara olimpiadasynyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzyň milli bilim ulgamyna, gahrman arkadagymyzyň başyna başlan giň möçörli özgörtmeleriniň arkadagy gahrman terdarymyzyň ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde degişli ulgamda ägirtili ösüşlen gadanylýan anwar ködýär. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda mektep okuwçylarynyň arasynda matematika dersi boýunça 3-nji halkara olimpiadasynyň geçirilmegi, garaşdy baky bir tarap Türkmenistanyň halkara derejesinde gurulýan giň möçörli maslahatlaryň bätleşiklen gurulýan merkezi hökümnäki derejesini pogtalandyrýar. Bu çäre ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mekdeplerine, bilim alýan ýaşlaryň takyk ilimlere bolan höwesini ýokarlandyrmaga, okuwçylaryň okyp başarnyklaryny ýüze çykarmaga giň ýol açýar. Belenilşýäli milli bilim ulgamyna ýurdumyzyň ösüşiniň geljegini, jemgyýetiň durmuş ykdysady, medeni gorugy taýdan ösüşiniň esasy urlaryny kesgitleyen ulgam hökmüne aýratyn ähmiýet berilýär hemde düýüpli özgörtmeler amala aşyrylýar. Milli maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilip, häzirki zaman kompýuterleri, okuw tehnikany jamlary, interaktiv multimedia tehnologiýalary bilen üpçün edilen döwre we bilim edaralarynyň sany artdyrylýar. Milli we öňde barja tejribeler esasyna bilim işiniň netijeligi hasam ýokarlandyrylýar. Şunu degişli urlar boýunça halkara derejesine geçirilýän ders olimpiadalarynyň ýygyderli gurulmagyna döwlet tarapyndan ulans berilýär. Mektep okuwçylarynyň matematika dersi boýunça halkara olimpiadasyna gatnaşyjylary, mehmançylyklyk hem olimpiadanyň çäklerine meýilleşdirilen çäreleň ýokary guramaçylyk derejesine öpçün edilenligi üçin gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle hem olar Türkmenistana geçirilgen awraýly bätleşiklen guramaçylykly geçiriljekdigine, olimpiadanyň mektep okuwçylarynyň göz ýetimlerini hassa giňeltmäge ýardym etjekdigine anam bildirdiler. Halkara olimpiadasyna gatnaşyjylar paýtagtymyzyň gözel günjegine yerleşýän bir taraplyk muzeýine baryp gördüler. Okuwçy ýaşlar bu ýerde ýurdumyzyň daşar siýasat ulgamyna ýeten derejesi, Türkmenistanyň daşar siýasat strategiýasyna gadanýan üstünlikleri bilen tanışdylar. Muzeý işgärleri halkara ders olimpiadasyna gatnaşyjylary bu ýerde görkezilýän gymmatlyklaryň, buğra degişli dürli maglumatlaryň aýratynlyklary bilen tanışdyrdylar.